Medipol uniwersitetinde okaýan Türkmenistanly talyplar bu wideony soňuna çenli görsünler. Medipol uniwersiteti 2026-2027 ýylyň akademik kalendaryny yglan etdi we Türkmenistanly talyplar üçin synag seneleri belli boldy. Iňlis dilden dereje kesgitlemede ýazuw synagy ýedinji sentýabr, dilden synag bolsa dokuzynjy sentýabr. Türkçe ýeterlik ýazuw synagy sekizinji sentýabr, dilden synag bolsa onunjy sentýabr. Synaglara bir aýdan hem az wagt galdy, şonuň üçin häzirden taýýarlanmaga başlaň we synag senelerini hökman ýatdan çykarmaň. Sebäbi unutmaň, eger-de synagdan geçip bilmeseňiz we podkurs okasaňyz, ýyllyk okuw tölegiňizi Türkmenistandan geçirip bilmersiňiz. Bakalawr talyplary üçin ders seçimleri dokuzynjy sentýabrda başlaýar we on sekizinji sentýabra çenli dowam edýär. Güýz semestriniň dersleri on dördünji sentýabrda başlaýar, on dördünji dekabrda bolsa tamamlanýar. Synaga girjek ähli talyplarymyza häzirden üstünlik arzuw edýäris. Bu wideony Medipolda okaýan dostuňa ugrat, olam synag senelerini bilsin we ýatdan çykarmasyn. Atasa Edu.